Salam mehriban vatandaşlar, salam qadirli illeşler. Bugün sentyabrın 22-si. Ne biz edir tayarlık görýät. Intek ýolu uğramyzok. Ýöne size bir gysgajygam bolsa, bir video uğratmakçy. Şu görýän türkmen libasyňyz barada. Bu türkmen libasy maňa bir öz illeşimiz uğratypdyr. Onu birinci bilen Uluhan Taglikasyny aýtmak isleýän. İkinci bilenim geçen tapar eger ýadyňyza düşýän bolsa, şu başgyrlar bilen beýleki dürlü milletleriň wekilleri bilen bolan protestimizde men aýdypdym, olaň geyip gelen öz milli libaslaryna seredip şeýle owatyn libaslary bar ekeni, başgyrlaryň keşdeden nağışlanyp owadan edilen tahyýalary, donlaryny geyip gelipdirler. Şol gün men ýadyňyza düşýän bolsa, hemmeňize diýipdim, geliňinniki protestimizde bizem öz milli libaslarymyzy geyip geleliň. Gaty owadan biziň libaslarymyz hiç bir beýleki milletleriň milli libaslarynyň gaýra durmaýar. Şonuň üçin hemmeňizi geyip gelmeňizi haýyş edipdim. Ne şondan soň ertesi bir güni maňa şu libasy uğradypdyrlar. Şol uğradan adama gaty Uluhan Taglikasyny aýtýan ýene bir sapar. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun we beýleki ýigitlerimize de haýyşym, eger kimde türkmen libasy bar bolsa, hökman geyip gelsin we inniki protestlerimize de geyip gelseňiz has gowy bolardy. Çünki türkmen ýigidi şu türkmen telpekden tanalýady. Ine häzirem tanalýar. Şol sebäpli haýyş ýene bir sapar. Eger bolsa geyip gelin, bize minnetdar bolardyk. Onu görüşýänçe hoş sag bolun.